Bugün biz geçen asırın iň esas tehnologiyasy barada gurrun ederiz. Elbetde internet barada. İnternet adamlaryň dünýä barada pikirini itgetdi. Yer şarynda ýaşaýan adamlaryň 50 törmi informasiýany döredip başladylar. Google'syz, Instagram'syz, internetsiz adamlar nähili ýaşadylar-ka? Ulgamdan daşlaşmaň. Biz internetiň taryhyna başlaýarys. 1910-njy ýylda alimler bütün dünýä barada umumy informasiýa saklayan ägir döretmegi Mundoneum adly bilim şäherini teklip etdiler. Bu taslamy Brüsselde 15 milyon ogly faýldyr gazetler özünde jemledi. Bu informasiýa gory gözlük sistemasyny döretmäge mümkinçilik beripdi. Ol informasiýalary istendik adam poçtanyň ýa telegrafyň üstünden alyp ulanyp biljekdi. Indi size ilkinji gözlük ulgamy. 20-nji asyryň ortalarynda kompýuterler döredilip başlandy. Amerikalı alim Joseph Lee Clyder kompýuterleri biri bilen biriktirip umumy maglumatlary saklap bilen ýöretleşdirilen tor döretýär. Bu internetiň ilkinji ideýasy bolup durýar. Ideýa bilen ARPA agentligi gyzyklanýar. Olara maglumatlary howpsuz alçalş etmek üçin ygtybar ulgam gerekdi. Ine 1961-nji ýylda Lee Clyder internet ulgamyny döretmegi buýrýarlar. Ýöne ol ulgam biziň häzirki wagtda ulanýan internetimize meňzemeýärdi. İlkinji taslamalarda baş kompýuter we oňa birikdirilen kompýuterler bardy. ARPA'da işleyen Paul Barron ulgam balykçynyň torýar etmegi teklip etýär. Onda bir kompýuter işden çyksa, onuň işini başga kompýuter ýerine ýetirýärdi. Bu bolsa ARPANET adly ulgamy ygtybarlyk beripdi. 1969-njy ýyl Kaliforniýa Universitetiniň alimlary bir kompýuterden beýleki kompýutere maglumatlar geçirýärler. Ýönündäki diňe Sim Birkmanyň üstü bilendi. Bir aydan soň bu ulgamy Stanford Üniversiteti berikýär. Iki üniversitetiň kompýuterleriň arasynda ilkinji sözi berýärler. Login. Ýasadyklar sebäpli ilk aydan 3 harf iberilýär. Akşama çenli ulgam işläp başlaýar. 1969-njy ýylyň 29-njy oktýabry internetiň dogulany güni bolýar. Bir näçe ýyldan soňra elektron poçtalar döredilýär. ARPANET ulgamyndaky kompýuterleriň sany artýardy. Ulgam bütün dünýä deresine çykýar. Ýöne ähli kompýuterler özleşikli işleýärdi. Biri-birler bilen maglumat almaşyp bilmeýärdiler. Umumy dil ýa-da protokol gerekdi. 1971-nji ýylda ol dil TCP/IP bolýar. Bu protokol biziň günlerimizde hem ulanýar. IP ulgamlary birikdirip maglumatlaryň uguruny görkezýär. TCP bolsa ol maglumatlary böleklere bölüp jemleýär. 1980-nji ýylda ýa-da protokola geçilýär. Ulgamlary bolsa internet diýip adlandyrýarlar. 1984-nji ýylda internetde kompýuterler ugur tapmak kynlaşýar. Kompýuterler ýalňyşmaýardy. Olara we saytlar özleşik ad takylýar. Olara domenler diýilýär. Şol ýylda Amerikanyň alimler birleşigi özüniň NFCnet adly hususy ulgamy döretýär. Ol 10 000-dan köprek kompýuterler özüni birikdirýär. Istendik adam oňa birigip bilýärdi. 1988-nji ýylda hemme adamlar hakyky wagtda internetde habarlaşýardy. İnternetde Morrison gurçugy adly ilkinji virus döreýär. Bu virus kompýuteriň kodlaryny ütküdip internetde birikken ähli kompýuterleriň 10 götürmini işden çykyrýar. 1989-njy ýylda internetiň ykbaly World Wide Web bütün dünýä internet kerebi dörenden soň ütkeýär. Onuň özüne hypertext girýär. Sahypalar sistemasy maglumatlar gözlemek aňsatlaşýar. 1990-njy ýyllaryň başga internet üçin şowly bolýar. Ähli adamlar interneti öz isteglerini gündelik durmuşynda ulanyp bilýärdiler. Şol wagtlar Mozaik adly ilkinji grafikli browser döredilýär. Ol sahypalarda suratlar görkezýärdi. Telekiçiler hem internetde geçip başlaýarlar. 1994-njy ýylda O'Reilly adly kärhana köp adamlaryň halamaýan reklamasyny satyp başlaýar. 1995-nji ýylda Abaşanyň häkimligi internetde husus telekiçileriň eline geçirýär. Sebäbi häkimlik internetiň ösýän talaplaryna ýetişmeýärdi. Internet üznüksiz 45 milyon adam ulanýardy. Internetde köpçilikli sataw dörep başlaýar. Birinjiden internetde pul töleleri etmek howpsuz bolup başlaýar. İkinciden bolsa hakyky internet dükany döreýär. Amazon. Bu kärhana kitap satyp başlaýar. Bir aýyň içinde Amazona 45 döwletden sewda edijiler gelýär. Ýarym ýyldan soňra bolsa satylan zatlaryň bahasy $1 milyon geçýär. Elbetde internetde ulanýan adamlar diňe öýünde ýa işinde internetde ulanmak bilen çäklenmek istemeýärdiler.
1995-nji ýylda programmistler CSD adly protokoluň üstü bilen interneti telefonlara geçirmek isleýärler. Nokia bolsa öz başy telefon döretler. Onda web browser we internet bardy. Ýöne ol gaty gymmatdy. Internetde girikmek üçin wagtyna tölemeldi. Internetiň tezligi bolsa gaty pesdi. 1998-nji ýylda Larry Page we Sergey Brin internetiň nyşany bolan Google döretýärler. Kompaniýanyň adyny döreşiniň rowayaty bar. Kaçanda maýa goýumçylar $100,000 çeýe gol çekenlerinde kompaniýanyň adyny ýalňyş ýazýarlar. Pul almak üçin bu iki dostu şol ady resmileşdirmek galýar. Ol ad bolsa hemmämize belli. Bir asyryň çatyrynda internet ýene bir gezek özgerýär. Ol hakykatdan hem ykjam bolýar. Telefonlaryň arasyndaky aragatnaşygy döredin SWAP we GPRS protokollary emele gelýär. Ulanjylar ýüklen zatlar üçin töleýärler. Internetiň bahasy bolsa arzanlaýar. Niderlandiýaly kompaniýa bolsa Simsiz internetiň nusgasyny berýär. Başgaça aýdanmazda Wi-Fi. Internet Simden azat bolýar. 2000-nji ýylda internet ýokary tezlik bilen ösüp başlaýar. Ulanjylaryň 50 götermi zatlary internetde satyn alýarlar. Adamlar gündelik hatlara jogap berip ýazýarlar. Olara özbaşly bir zat gerekdi. 3-nji döränden soňra naharlar öýeltip bermek, online taksiler we ençe meşgul işler durmuşa geçirilýär. Internetin kömegi bilen telekeçilik başga derejeye çykýar. Iň esasy bolsa, adamlar bilimler adasyny online maglumatlary gowy bolan Wikipediýany döredýärler. Onun kemçiliklerine garamazdan Wikipedia agla we referator diplom işleriniň özüne girýär. 2004-nji ýyl Web 2.0 eýämi. Onuň özüne adamlar ýerleşýär. Bu ýerde her bir adam özüniň pikirini aýdyp paýlaşyp bilýärdi. Internet hemme üçin işleýärdi. Iň esas ideýa bolsa, onu ýönekeýleşdirmekdi. Çylşyrymly saýtlaryň ýerine ýöneki bloglar gelýär. Edir 2004-nji ýylda Mark Zuckerberg ikinji jemgyýet tor bolan Facebook'u döretýär. 6 aýyň içinde Facebook özünde 1 million adam jemleýär. Ýyl-ýyldan beýleki jemgyýet torlary emele gelip başlaýar. YouTube, Twitter, Kontakt. Häzirki wagtda internetde aýratyn dünýä diýsegen bolar. Yer şarynda ýaşayan adamlaryň 51 götermiň internetde birikmäge mümkinçiligi bar. Ýöne biz internetde girmeýär, biz onda ýerleşýäris. Ilm, iş, tewda, aragatnaşyk bularyň ählisi internetde geçdi. Emeli hakykat adamlar täze mümkinçilikleri döretýär. Ýöne bu zatlaryň erwet tarapy hem bar. Smartfonlar adamlaryň iň ýakyn dostuny urulýar. Asy internetde nähili garaýarsyňyz? Ähli boş wagtyňyzy internetde geçirýärsiňizmi? Ya dostlaryňyz bilen? Pikirleriňizi tesirlerde ýazyn. Kanalymyza agza bolun. Videony halan bolsaňyz dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Jaňjaga basyp like basmagy unutmaň.